saat 6:16. Assalamu alaykum hormatly gyzykly kanal agzalary we mehmanlary. Ýaşamysyňyz? Bugün inha görüşüňiz ýaly men ýene-de şol tolkunlara seyredip durun. Käbirleri uly, käbirleri kiçi. Hawaýda adamlar yetip gelen täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun. Siziň ähliňizde yetip gelen täze ýylda täze üstünlikler, rızkal döwlet we başga da özüňizde näme isleýän bolsaňyz şol zatlary arzuw edýärin. Bugünkü videomuz ören gyzykly bolar diýip pikir edýärin. Sebäbi bu motivasiýa hakynda bolar. Hawaýda ýyldaşlar inha täze ýylama başlady. Täze ýyl siziň üçin näme zat? Ýöne bir bayramçylyk ýa-da täze bir başlanyşlaryň wagtymy? Eger täze ýyl siziň üçin ýöne bir bayramçylyk bolýan bolsa, onda siz şu videonyň dowamyny tomaşa etmeseňiz hem bolar. Sebäbi bu video täze ýylda täze başlanyşlary maksat edilen adamlar üçin taýýarlanandyr. Aslında adamzada maksat etmek üçin täze ýyla garaşyp durmagyň hem geregi ýok. Her gün täze gün we her gün täze ýyl diýip pikir edäň. Sebäbi her günkü gün size berilen bir şansdyr ýa-da bir mümkinçilikdir. Şol mümkinçilikden peýdalanmazlyk ol siziň günäňizdir. We şu taýda bellemesi gerek bolan bir zat hem şol berilen wagt her kime deň derejede berilendir. Hiç kime bir sekund köp berilen ýokdur. Men şu günkü videoda şol maksat etmegiň ýollary hakyndaky pikirlerimi paýlaşjak. Yani maksat etmek için nereden başlamalı, näme etmeli ve nädip şol maksat etmeli. Sebäbi ýalňyş ýerden başlasaňyz maksadyňyza ýetmek mümkin bolman biler. Ýa-da mümkin bolsa da gaty kynçylyklaryň üstünden geçmek gerek bolmagy mümkin. Şu taýda bellemesi gerek bolan ýene-de bir zat hem şu aýdylýan zatlar ähli ýaşdaky adamlara geçerlidir. Menin pikirimçe entek maksat edilmänke her bir adam erkek bolsun, aýal bolsun tapawdy ýok. İlk başlamaly zady saglykdan başlamalydyr. Ýani birinji daşky görnüşüm. Ýani hiç kim ýok wagtynda öýüňde ýekeje wagtdan ähli eşiklerini çykaryp çyp ýalaňaç bolup şol aýna seretmeli. Ve özüňiň şol görnüşinden sen hoş almy. Ýani öz görnüşiň öz göwnüňe ýaraýarmy? Ýa-da düzeltmesi gerek bolan zatlar barmy? İkincisi, şol adamyň agrymyny ölçäň terediğiniň üstüne minmeli we özüniň agrymyny barlamaly. Eger siziň agrymyňyz siziň boýuňyzyň soňky 2 sanyndan, ýani aýdaly, mysal üçin meniň boýum 1,77 cm bolsa, şol 77 kileden köp bolsa, diýmek siziň agrymyňyz gereginden köp. Ýagny ya 77 bolmaly ýa-da şondan aşağı bolmaly. Ýani has aşağı bolmaly, şol töwerekde bolmaly. 77 ýa-da 75, 74 şeýle bir zat bolmaly. Bu birinji. Ýani muňa inglizçe body mass index ýa-da BMI diýiler. Agrymyňyz hakyndaky meseleni anyklandan soň innik etmeli zadyňyz özüňiziň ýiýiçän zatlaryňyza dikkat etmeli. Näme ýersiňiz? Her gün çörek ýeňizmi? Her gün suw içýäňizmi? Näde ýeterlikli derejede suw içýäňizmi? Ýa-da ýeterinden köp çörek ýeňizmi? Et ýeňizmi? Oýun eti, sygyr eti, balyk, göwenim, dürli ilmi bileri ýeňizmi? Daşky görnüşiňiz bilen agramaňyz hakynda belli bir netije gelenden soň innik etmeli zadyňyz diýişiňiz. Anha ýene-de siz şol aýna seredip diýişleriňizi bir gowuja seredin. Birinciden ähli diýişiňiz barmy? Eger ähli diýişiňiz ýok bolsa da diýany ýok. Şol galan diýişiňiz bolmy? Ýa-da çüýrük ýerleri barmy? Plomb etdirmek gerek bolan ýerleri ýa-da diýişiňizi arasalatmak gerek bolan ýerleri barmy? Sebäbi adam ýan iýmiti bilen ýaşaýar. Diýmek iýmiti iýmek üçin hem şol diýişler saglykly bolmaly. Eger siziň şol diýişiňiz saglykly bolmasa, diýmek siz ýa-da protez bolanmaly bolýarsyňyz ýa-da bolmasa şol bir malaýym zatlar iýmeli bolýarsyňyz mejburi ýagdaýda. Sebäpli diýişleriňize dikkat etmek gerek we her gün 2 separ
dişinizi aratılamak gerek ve her 6 aydan bir sefer şol diş doktoruna barıp dişlerinizi bağırlatmak gerek. O dişiniz kesel bolýança ýa-da bir diş ağrı bolýançaňyz doktora barman gezip görmek bu zat däldir. Daşky görnüşiňiz bilen dişiniz hakyndaky meseleni çözenden soň sizin indik etmeli zadyňyz eger mümkinçiligiňiz bar bolsa doktora gitmek gerek. Ýene de şol hastahanaga gidip full body check-up ýa-da bütün bedeninizi kontrol ettirmek, barlatmak gerek. Sizin iç organlaryňyzy barlatmak gerek. Yüregiňiz gowy işleýärmi? Ýa-da başga bir ýeriňizde ýa-da şekeriňiz, kanyňyzda şekeriňiz normalmy ýa-da gereginden ýok, kan şeker barmy kanyňyzda? Ýa-da şeýle ähli zatlary barlatmak gerek. Sebäp diýsen, şol saglyk üçin adamyň her gün türgenleşmegi gerek de. Şol türgenleşmegi başlamazdan öň ilki bilen doktora gidip sana ılgamak bolýarmy, bolanokmy? Sebäbi mysal üçin aýdaly ýürek ağrı keseli bar bolan adamlara gatkan ılgamak bir maslahat berilenok da. Şonuň üçin ilki bilen şol doktora gitseňiz, doktor siziň saglygyňyzy goýup barlasa, hemme zat yer we yer bolsa, onda diýmek şol kontroldan geçenden soň siz har kaýyn her günlük fizik uprajneniýadan, ýani fiziki gimnastikadan başlap ılgamak we beýleki zatlary edip bileňiz. Ýani bu diýmek näme? Şol daşky görnüşiňizi kontrol edenden soň, dişleriňizi görlenden soň we bütün bedeninizi, iç organlaryňyzy barladandan soň indiki hukman etmeli zadyňyz günlük gimnastika, günlük uprajneniýa, günlük hereket. Ýani herekete bereket diýilýär. Bir maksat edinmäňiz ilki bilen edilmeli maksadyňyz günlük günüň dowamında iň azyndan yarım saatlyk fiziki aktiv bolmaly, fiziki taýdan aktiv bolmaly. Ýani türlü hili gimnastika etmeli, türlü hili uprajneniýalary etmeli, adjymany etmeli, ılgamaly, ýüremeli, 10.000 metr mysal üçin her gün ýüremeli hökmany suratda. Kontrastly duş bolmaly, sowuk, ıssy suw garşykly duş bolmaly. Bir ıssy suw, ýani duşa giren wagtyňyzda bir ıssy suw bilen ýuwunýaňyz, has ıssy dälme ýöne ýeterlikli ıssy suw bilen we birden sowuk suwa şöwürýäňiz we kontrastly duş diýilýär şoňa. Sowuk suw bilen duş alyp öwrenmeli we şeýle. Sebäbi fiziki aktiv bolmak diýmek adamyň ähli organlarynyň işlemegidir. Şol doktorlaryň aýdyşyna görä adam diýär 40 minut diýär eger türgenleşik geçse diýär. Türgenleşik diýende indi 40 minutlap ılgap görmek däldi mysal üçin gimnastika etse, ýürüýüşler etse 40 minutdan soň ýene de 40 minut organizmi özü için işleýär diýär, işlemegini dowam etdirýär diýär. Aslında şol her gün bir 10 sefer oturup durmak, bir 10 sefer adjymany etmek, bir yarım saat ýüremek, kän bir wagt alanyr. Her gün ukudan turan wagtyňyz hökmany suratda bir stakan suw için. Ve şol suw bilen başlasaňyz şol organizmiňizi şol başlatýan zat. Esasy zat şol aç karnıňyza bir stakan suw içip ondan soň başga hereketlere başlaň. Şol ören gowdatdyr. Şu ýokarda aýdylan zatlaryň ählisi ýa-ni fiziki saglyk hakyndadyr. Bilişimiz ýaly fizik saglyk bilen bir wagtda adamzat özüniň psihik saglygyny hem kontrol etmesi gerektir. Yani psihik sağlığınız olmasa fizik sağlığın faydası yoktur. Psihik sağlık diýilende yani siz özüňiziň pikir edişinizi kontrol etmeli. Yani her gün adamın kellesinde müň türlü pikirler gelip gidýär. Käbir pikirler gowy, käbirleri de gowy däl. Ýöne şol pikirleriň täsiri ören, erwet bolup bile ýa-da gowy bolup bile. Şonuň üçin şol her günde şol başga bir gereksiz zatlary pikir etmezlik üçin özüňizi türgenleşdirmegiňiz gerek. Özüňiziň edýän pikirleriňizi kontrol edin. Ýagny siz boş zatlar hakynda pikir etdiňizmi ýa-da amala aşyryp bolajak hakyky zatlar hakynda. Ýa-da siz aýdaly geçmişde bolan, indi şu wagt hiç ýyl ütküdip bolmaýan zatlar hakynda pikir edýäňizmi? Ýa-da geljekde boljak zatlar hakynda pikir edýäňizmi ýa-da bolup bilmejek zatlar hakynda pikir edýäňizmi? Şolary gowy edip
rejeleştirmek gerek. Fiziki ve psiki sağlığınızı o edip gözden geçirenden soň inni maksat tutulmagyň wagty geldi. Şol maksat edinmek, bir zady maksat edinen bolsaňyz, mysal üçin şol maksadyňyza ýetmek üçin nämeler etmeli? İlki bilen anyklamaly zat, siziň şol maksadyňyz ýetip boljak maksatmy ýa-da şeýle bir pikirmi? Ýani diýmek isledigim, siz köçede gedip ýöreneňizde ay şu Mars planetasyny adamlar ýaşamaga başlasa, benim şu tak göçüp gitjek diýip gezip ýörsiňizmi ýa-da siz hakyky bolajak bir zatlaryň ýerine ýetirip boljak bir maksat tutundyňyzmy? Şonu hakyky anyklamak gerek. Onu anyklamak üçin hem ýöneki metodlardan peýdalanmaly. Mysal üçin aýdaly siz bir maşina almagy niýet edindiňiz. Ýa-da aýdaly bir dil öwrenmegi niýet edindiňiz. Ýa-da aýdaly bir jaý satyn almagy ýa-da jaý salmagy pikir edýäňiz we şuna benzeşler. Ähli pikirler aýdaly bir ýerine ýetip boljak maksatlar. İlki bilen maşina aljak diýdiňiz. Ay men maşina aljak diýen pikir o pikir däl. Eýle maksat tutmak bolar. Maşina aljak bolsaňyz, siz ilki bilen bir eliňizde kagaz almak gerek we şol kagaza ýazmagyňyz gerek. Näile maşina almak isleýäňiz? Birinciden, täze maşinmi, köne maşinmi? İkinciden, tekniki karakteristikalarını ýazmagyňyz gerek. Ýani mysal üçin motor näili motor we renki näili, ýyly näçe we eýle beýle hemme zatlaryny ýazmak gerek. Üçüncü we iň esasy anyklamaly zadyňyz hem şol maşinyň şu wagtky bahasyny we siziň şu wagtky girdijiňizi deňeşdirmek gerek. Siziň şu wagtky aýlygyňyz bilen alyp bilýäňizmi? Ýygnan puluňyz bilen hemmesi bilen bilelikde. Eger alyp bilmeýän bolsaňyz, şol eger kwartirada ýaşaýan bolsaňyz, kwartirataňyzdan başga ýa-da iýiçkiňizden başga we beýle kiçik dozalaryňyzdan başga siz şol maşyny almak üçin her aýda näçe manat birikdirip bilýäňiz. Eger siz şu wagt girdijiňiz bilen şol aljak maşynyňyza ýetmek üçin, ýani şol maşyny almak üçin size 10 ýyl, 5 ýyl gerek bolýan bolsa, diýmek näme etmek gerek? Girdijiňizi köpetmek gerek. Sebäbi girdijiňizi köpelseňiz, şol wagt 5 ýyl ýa-da 10 ýyl, 2 ýyla ýa-da 1 ýyla düşmegi mümkin. Yani girdijini köpeltmek diýilende haram ýola baş goşmak diýmek däldir. Aýdaly siz mysal üçin bir ýerde muallim bolsaňyz, diýmek siz şol mektepden daşarada online ýa-da başga bir ýerde sapak berip bilýäňiz. Ýa-da aýdaly siz mysal üçin bir ýerde guruluşda işleýän bolsaňyz, siz din çalyş günleriňizde başga bir ýerlerde mysal üçin ýene şol edýän işinizi çäsni bir ýerlerde hususy iş hökmünde de edip bilýäňiz. Men aslında ýakynda şol pul gazanmak hakyndaky, şol pul gazanmagyň ýollary hakyndaky täze bir video ýasajak. Şol videony hem ýakynda goýarym. Ýa-da dil öwrenjek bolsaňyz, mysal üçin sapak alýaňyz, bir okuw ýazýaňyz, puluny töleýäňiz we öwrenip başlaýaňyz. Şol öwrenýän diliňizi çalda öwrenmek üçin näme etmek gerek? Doğru. Diňe şol giden sapagyňyzda öwrenmän eýsen, öýüňizde boş bolan wagtyňyzda da her günde özüňize belli bir wagt aýryp boşmaça da öwrenmek gerek. Ol diýmek, şol öwrenmek ýoluny çaltlaşdyrýar. Ýani siz gereginden çalt öwrenip bilýäňiz. Jaý salmak hem şonuň ýaly. Haýdyşym ýaly ilki bilen şol jaý salmazdan öň siz şu wagt aýlygyňyz bilen näçe wagtda şol jaý salyp biljegiňizi hasaplamagyňyz gerek. Mysal üçin aýdaly jaýyň üstüne goýulan krişasy näçe, boýaglary näçe, onusy munusy kerpiç diýdi, zat diýdi, her zadyň bahasyny hasaplap, jemini çykaryp, hyzmat haky diýdi we berilen naharlary hemme zatlary hasaplap, näçe wagt edip boljagyny görmeli. Eger şonu mysal üçin aýdaly siziň 5 ýylda edip biljegiňizi gözüňiz ýetýän bolsa, diýmek näme etmek gerek? Girdijini arttırmak gerek. Girdijini arttırmak diýmek näme? Ýani kaptaldan şu wagt girdijinizde goşmaça girdiji gözlemek gerek. Şahsy üstünde ýene-de bir peýda edýän zatlaryň biri hem hukmany suratda okumak. Ýani kitap okumak. Kitap okumak ýani her günlük
iň azyndan bir 5 sahypa 10 sahypa kitap okumak kän wagt alanok. Her gün okusaňyz şol täze bir zat öwrenýärsiňiz. Ýani okumak diýilende de gaýta-gaýta görogly desany okap duranyň hem peýdasy ýok. Görogly desany gowy desanlar, onu okumak gerek. Ýöne siz şol özüňize gerek zatlary okumak gerek. Özüňize gerek zatlar diýilende, ýani sizi şahsy taýdan östürip biljek zatlary okumak gerek. Mysal üçin aýdaly siziň hünäriňiz Lukman bolsa, mysal üçin siz öz şol lukmanlygyňyz hakynda täze çykan kitaplary okumak gerek. Ýa-da siz molim bolsaňyz, özüňiz molim bolsa, onun hakynda injener bolsaňyz we şeýle. Okumakdan başga hem ýene-de bir iň esasy zatlaryň biri maksat etmek üçin hökmany suratda kalendar ulanmak. Yani kalendar ulanmak diýilende, şol siz her gün kalendarda edýän progresiňizi ýazmak gerek. Mysal üçin her günde 5 sahypa okudyňyzmy? 5 sahypa okudym. 10 minut türgenleşdiňizmi? 10 minut türgenleşdim. Ýarym saat ýöredim. Ýazyp durmaly her gün. Eger şol her günde ýazyp dursaňyz hökmany suratda ýazmaly şonu. Eger siz şonu ýazmasaňyz, siz derrew görýäňiz, diýmek şogun siz etmediňiz şol zady. Şol kalendar siziň öňüňizde dursa, şol sizi her gün edýän progresiňizi size görkezip durýar. Şol esasy zatdyr. Ve kalendarda mysal üçin aýdaly siz horlanmak isleýäňiz. Aýdaly mysal üçin siziň agramyňyz gereginden köp. Diýmek, mysal üçin şu gün aýyň aýdaly ýanwar aýynyň 6-sy, siz aýdaly 31-nji ýanwara çenli 4 kilo horlanmak isleýäňiz. Diýmek, 4 kilo horlanmak üçin siz 30-njy ýanwara galam bilen, ruçka bilen, galam bilen 4 kg minus 4 kg diýip ýazyp goýmaly. Ve şu günkü güne 6-njy ýanwara mysal üçin aýdaly siziň aramyňyz 90 kg. 90 kg diýip ýazmaly. Ve ondan soň her gün türgenleşip edip her günkü günüňizi ýazmaly. Eger siz günde mysal üçin ertir ýene 90 bolup bilersiňiz, ýani bir hepdede känir ötkeşip bolman biler, ýöne ikinji hepdede eýem göz görteli, ýani progresi görüp başlaýaňyz. Ýene-de bir kalendarda bellemesi gerek bolan zatlaryň biri hem ol sizin günlük çykdaýjyňyz. Her günüň dowamında, ýani her günüň soňunda, hastakyky her günüň soňunda şu günüň dowamında näçe manat, näme zady çykardyňyzy ýazyp goýmaly. Şeýtseňiz siz ortaça aýda näçe manat çykarýanlygyňyzy bilýäňiz. Aýlaňyzyň näçe bolmagyny seretmezden pul biriktirmegiň bir ýoly ilk bilen aýlaňyzda alan wagtyňyz, mümkinçiligiňiz bar bolsa, şol aýlaňyzdan bir 10-15%ni banka ýatyrmaly. Bankda hasap açmaly we şol bankda şol durmaly şol. Şol diýmek şol pul ýok hökmünde hasap edip bilýäňiz. We wagtyň geçmegi bilen bir gün birinji gezek az hökmünde görünür, ýöne wagtyň geçmegi bilen ol bir ulusumma, ul bir möçberdäki pulu birigip bilýär. Ve her günde mysal üçin kalendarda hem ýazyp dursaňyz we her aýda hem otap biriktirip dursaňyz, siz balansy saklaýaňyz. Ýani siziň çykdaýjyňyz we girdiýjyňyz göz görteli belli bolup durýar. Ve bu hem size motivasiýa berer. Ýani diýmek, siziň şol maksadyňyzy ýetmek üçin şu depkini bilen dowam etsek näçe wagt aljak? Şu wagtky depkini az güýçlendirseň, tizleşdirseň näçe wagt aljak? Göz görteli belli bolýar. Şu wagtky videomyzyň şu taýda jemlejek sebäp diýende has uzun bolup gitse-de gyzygy bolanok, şonuň üçin bölük goýjak. Inni şu wagt gelgende recap, ýani gaýtalany. Ilki bilen siz özüňiziň fiziki, ýani daşky saglygyňyzy seretmek gerek, ondan soň içki saglygyňyz, ondan soň her günkü türgenleşik, ondan soň hökmany suratda açyk maksat tutmak, ýani maksadyňyz anyk bolmagy gerek hökmany suratda we ondan başga da kitap okumak gerek, dost olanlar bilen gatnaşygy saklamak gerek. Ilmi-dama pikirlerini kontrol etmek gerek. Bolýar? Onda şunuň bilen tamamlaýarym. Eger şu video siziň göňüňizden turan bolsa, kanala agda bolun, like basyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň we inniki videolarda men siziň bilen ýene-de şeýleler şahsy ötüş hakyndaky pikirlerimi paýlaşarym. Bolýar, ildeşler, hoş, sag bolun.